Dünyada koronavirusun täze omikron görnüşi giňden ýaýraýan mahaly Türkmenistanyň käbir velayetlerinde karantin çäklendirmeleri gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Lewapda noýabryň ortalarynda bölekleýin açylan bazarlaryň, dukanlaryň we awtoýolgalaryň gapylaryna gaýtadan möhür basyldy. Şeýlede mesçitleriň ilata açylmagy goý bolsun edildi. Faraw etrafynda köçelerehlorly suw sepmek işleri güýçlendirildi. Şuňlar Mara velayetinde hem bazarlaryň we dukanlaryň aglabasy ýapyklygyna galýar. Ýurdun käbir sewetlerinde karantin çäklendirmeleri güýçlendirilýän mahaly Türkmen häkimetleri ýurdun çäginde COVID-19 hasaba alınandygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýärler. 5 dekabrda Lewawyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherinde karantin çäklendirmeleri gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Polisiýa işgärleri şäheriň kiçi bazarlaryny, şol sanda ýyl içinde Owan bazar diýilip atlandyrylýan sowda nokoduny we ikinji etrapçada ýerleşýän gurulşuk bazaryny dolu ýapdylar. Sowdagärleri bazaryň golaýyna da goý bermeýärler diýip Türkmenabadly telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Mundan başga da habarçymyz polisiýa işgärleri 3 dekabrda şäheriň Zelili köçesiniň iki tarapynda ýerleşýän dukanlara, awtoýolgalara, awtolow bejerýän servislere we awtolow şaýlaryny satýan dukanlara duýdansyz reýd gurnandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ýerdäki telekeçileriň ählisine jerime salyndy we olaryň iş ýerleriniň gapylaryna gaýtadan möhür basyldy. Bu köçede beýlekler bilen bir hatarda awtolow şaýlaryny satýan dukanlaryň 40 we awtoýolgalaryň 10 goloýy ýerleşýär. Bellesek noýabryň ortalarında ýurdun käbir sewetlerinde karantin çäreleri bölekleýin gowşadylandan soň Türkmenabaddaky käbir bazarlarda we dukanlarda işin gaýtadan dikeldilmegine ruhsat berilipdi ýa-da polisiýa olaryň sowdasyny görmezlige salypdy. Sowdagärler bazarlaryň arka tarapyndaky gapylardan girip sowda edýärdiler. Dukan eýeleri bolsa möhürlerini aýryp gaýtadan sowda edip başlapdylar diýip Türkmenabadly telekeçi aýtdy. Telekeçileriň ençemesiniň habarçymyza gurrun bermegine görä sowdanyň gaýtadan çäklendirilmeginiň sebäplerini ne polisiýa işgärleri ne de bazar resmileri düşündirýärler. Ýöne ýagdaýdan habarly çeşmäniň habarçymyza aýtmagyna görä karantin çäklendirmeleriniň täzeden güýçlendirilmegi ýokary derejeli döwlet resmisiniň Aşgabatdan velayeta sapar etmeginiň öň ýanyna gabat geldi. 5 dekabrda ýerden Türkmenabada ýokary derejeli döwlet resmisi geldi. Onuň gelmegi bilen şäherde hususy eýçilikdäki köne awtobuslaryň gatnawy hem ýatyryldy. Polisiýa olaryň eýelerine Aşgabatdan gelen resmi gidýänçe awtobuslary ýola çykarmagy gadagan etdi diýip çeşmämiz 5 dekabrda gurrun berdi. Bu aralykda beýleki bir habarçymyz Lewap welaýatynyň şolsanda Farab etrafyndaky mesçitleriň 6 dekabrda hem ýapyklygyna galýandygyny, jemaat we juma namazlarynyň okulmagyna ruhsat berilmeýändigini habar berýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä noýabr aýynda mesçitleriň 1 dekabrda açyljakdygy elan edildi. Ýöne geçen hepde bu kararyň 6 dekabra süýşürlendiği aýdyldy. Baş müfti häzir dünýäde pandemiki ýagdaýyň çylşyrymlydygyny aýdyp, köpçüligiň bir ýere ýygnanmagynyň ýalňyş boljakdygy barada karar çykarypdyr diýip, ýagdaýdan habarly bir Türkmenabadly anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Mundan başga da velayetiň Farab etrafynda köçelerehlorly suw sepmek işleri güýçlendirildi. Velayetiň serhet ýaky etraplarynda uçurdan derman sepmek işleri hem güýçlü depginde alınıp barylýar. Şuňlar marda hem bazarlaryň we dukanlaryň aglabasy ýapyklygyna galýar. Häzirki wagt velayetde diňe azyk önümleri satylýan bazarlaryň käbirleri açyk bolup, beýleki haritlaryň sowdasy gizlin ýa-da polisiýa para bermek esasynda amala aşyrylýar. Oğuzhan köçesiniň urundaky ak bazarda sowdagärleriň diňe belli bir bölegini bazara salýarlar. Olaryň galan bölegi bazaryň golaýyndaky hojalyklaryň howlullaryny kireyine alyp, şol ýerde sowda edýärler. Polisiýa bu hojalyklaryň her birinden 300 manat para soraýar. Şol pulu beren hojalyklara azar berilmeýär we polisiýa işgärleri bu ýerlerdäki sowdany görmezlige salýarlar diýip Marly telekeçi anonimlik şertinde 6 dekabrda habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri şu ýylyň tomus faslynyň ahirinde bir karantin çäklendirmelerini girdiler. Bazarlary, restoranlary, ilata hyzmat ediş
geniş nokotlaryny we güýmenje merkezlerini yapdylar. Ýurdun içinde transporty çäklendirdiler. Bu waka ýurtda virusyň mewjüdan mahalyna gabat geldi. Şol bir wagtda noýabryň ortalarynda habarçylarymyz Mara Lewap we Balkan vilayetlerinde karantin çäklendirmeleriniň goşudylyp başlanandygyny we käbir bazarlaryň, dukanlaryň, restoranlaryň, kafelaryň bölekleýin, awadaky mehmanhanalaryň dolu açlandygyny habar berdiler. Adatlyk goşudylan karantin çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilmeginiň sebäpleri barada döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugyndan kommentari alyp bilmedi. Ýöne şu aýyň başynda Adatlyň ýagdaýdan habarly çeşmesi türkmen häkimetleriniň koronawirusyň täze omikron görnüşiniň ýurtda virusyň nowatdaky tolkunyny döretmeginden alada edýändigini habar berdi. Türkmenistanda girdilýän karantin çäklendirmeleri we olaryň möhleti barada beýanat bilen çykyş etmeýän türkmen häkimetleri ýurdun çäginde COVID-19-nyň hasaby alınandygyny resmi taýdan ikrar etmän gelýärler. Şol bir wagtda bütün dünýä saglyk guramasynyň wekiliýeti Türkmenistanyň öz serhet çäginde koronawirusyň ýokdugy baradaky öňe sürmesine soňky bir aýda 2 gezek açaçan şüphe bildirdi. 29 noýabrda bütün dünýä saglyk guramasynyň saglyk ulgamlaryna taýýarlygy güýçlendirmek boýunça pandemiýanyň başyndan bäri Türkmenistana eden ikinji saparyndan soň beýanat ýaýradyp, türkmen häkimetlerini ýurtda COVID-19-nyň bardygyny ýüze çykarmak boýunça tagallalary güýçlendirmäge çagyrdy. Şol bir wagtda türkmen telewizionyasy 19 noýabrda efire beren video reportajynda bütün dünýä saglyk guramasynyň wekiliýetiniň Aşgabatda iş saparynda bolup, ýokunç keseliň garşysyna görüşmegiň çäklerinde Türkmenistanda ýola goýulan öňüni alyş çärelerine ýokary baha berendigini habar beripdi.